Ene ata watanymyň parahat ýurt milli baýdagy. Niräk barsam şu baýdak meň gözüme yssy bolup görünýär. Öz watanym, öz ilim, öz doganym, öz garyndaşym. Ata babamyzyň geçen ýerleri. Hawa, häzir görşüňiz ýalak beýik Magtymguly atamyzyň Ýadygärligiň gapdalynda aňyrda suratlaryny görýärdim. Suratlaryny ýutubda ýaýratýardym. Feýsbukda ýaýratýardym. Imoda daş gülüşleme iberýärdim. Indi maňa nesip etdi şu gün gelmäne. Ýörite şu taýda surata düşmäne, wideo almana. Aý Magtymguly atamyz atamyz nesip etse inşallah türkmen sährada bolar. Uly bir adyňda şäher dörederis. Seň mazaryňy uly şähre öwreris. Milli uly-uly kitaphanalar dörederis. Bir turistik ýurdy dörederis. Isleg-arzuwlarymyz köp. Hatda döwlet, Eýran döwleti öz jübüsinden, öz býujetini harç etmese-de, ilimiz-günümiz, bütin dünýä türkmenleri doganlarymyz şoňa razy, öz jübüsi bilen, öz kisesinden pul harç edip, bir şäher döretmäne. Emma nätjek-dä biz? Eýran türkmenleri, Türkmensähra türkmenleri gol astynda ýaşaýas. Owganystan türkmen doganlarymyzam şon ýaly. Yrakdaky türkmen doganlarymyzam şon ýaly gol astynda ýaşaýarlar. Siriýadaky şon ýaly. Ýöne guwanç biziň öz ata watanymyz, ilimiz, günümiz. Her nätseň, olara görä parahatçylykda ýaşap, dillerine, däplerlerine, dessurlaryna, milli egin-eşiklerine, öz ilini-gününe, kiçä, ula hormat goýýarlar, sylaýarlar. Şu-da bir ulakan zat, uly zat bize. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýýär. Zaman gerek, wagt gerek. Inşallah o ýagdaýlaram dörär. O ýagdaýlaram düzeler. Heý, ata. Otel meni bärdäki şu wagt gyş bolansoň, bärde suw çüwdürimleri zatlar öçükdi. Ine, bu görýäňiz Magtymguly adyndaky üçünji orta mekdep diýýär. Ýaňy aýdyp otyrlar. Amangeldi Hydyrowyň deň-duşlary, özi, jan-jan dostlary, Gerkezdäki oglanlar Arap, arapçadaky oglanlar şunda okapdyrlar. Ylym alypdyrlar, bilim alypdyrlar. Indi bolsa iliň-günüň arasynda ýaşap, ile-güne hyzmat edip ýörler. Ömürlerini ile-güne goýup ýörler. Indi aýdym ugrundan, goşgy ugrundan, hudožnik ýa nakgaşy ugrundan şon ýaly ile-güne hyzmat edip, oglan-uşagyny hem şon ýaly Amangeldi aga şeýdip ýetişdiripdir. Bu maňa guwanç, bu maňa enerji. Bu maňa buýsanç berýär. Tüýs ýürekden guwanýan, buýsanýan. Jemgyýete, ile-güne şeýdip hyzmat edip ýörenler. Äý, Magtymguly atamyz, atamyz. Aýtmadyk diýmedik gürrüň ýok, aýtmadyk sözleň ýok. Siziň ýoluňyzy şu wagt ata Watanymyz ilimi-günümizde alyp barýarlar, parahatçylyk ýoluny. Hawa. Daş bilen gurany aş bilen gur diýipdirler. Aýtmadyk dana sözleriň ýok. Hemme sözleriň ýerlikli. Hawa. Ursa-da, sögse-de öz iliň ýagşydyr diýipdirler. Näme diýen aýdaýyn diýsem aýdyp oturmaly. Hiç hili doýup bilemok. Sag bol. Hoşal gal. Magtymguly atamyz. Size guwanjymyz, buýsanjymyz has gawy. Begenýäs. Daşary ýurtda illi günde, dünýäň o künjeginde ýaşasagam, ýene biziň ýüregimiz ata Watanda, ilde, günde, dogan-garyndaşlaryň arasynda. Bir bendä bir peýdamyz ýetsedik, peýda-peýda şu. Zyýanymyz ýetmese bolýar. Türkmen döwletimizem öz döwletimiz hasabynda bilýäs. Öz döwletimiz, öz ilimiz, öz günümiz, öz dogan-garyndaşlarymyz, öz hossarlarymyz mydam şuny ýaly parahatçylykda ýaşasyn. Sag bolsun dädişem getirdi bizi şutak ýörite wagtyny goýdy, işini derdini goýdy. Aýlap ýolda. O taýym taýymlaryny görkezip ýör, tanyşdyryp ýör. Hawa, öten agşam oturdyk öýünde. Hatda bir aýdym aýtdyrdy, gyjak çaldyrdy. Sylap, hormat goýup baran ýerim şon ýaly. Daşoguzda, Oktýabrda, Köneürgençde, Türkmenabatda, Marda, Aşgabadyň özünde, ondan soňam häzir Balkanabatda, Gumdagda, Jebelde boldum. Hemme ýerde sylagly, hormatly, hormat goýýarlar, sylaýarlar. Sizi sylaýan Hudaý sylasyn. Birek birek sylaýlyň bu da. Birek birek sylasak, hormat goýsak utarys. Bolýar, hoş. Nesip etse inşallah ýene geler. Gelmäsemem aňyrda elimden gelen işleri ederin. Aý ata, doýup bilemok senden. Aýraçylyk derdini sizem çekdiňiz, bizem çekýäs. Indi çekeris. Inşallah Watan üçin, il-gün üçin, türkmenim, türkmen ilim üçin, türkmen sähram üçin, bütin dünýä ýaşaýan daşary ýurtda türkmen doganlarymyz içeri ýurtda şonuň ýaly biz göreşmeli bolýas, aýtmaly diýmeli bolýas, elimizden gelen işleri etmeli bolýas. Narkotik jisimlere garşy göreşmeli bolýas. Arak şeraplary adamlary zaýalap iliň öýüni ýykyp ýören zatlar olara garşy göreşmeli bolýas. Olar dogry içilmeli meýler, şaraplar, emma her zadyň öz çeni bar, çaky bar. Bolýa, wagtyňy almaýyn. Hoş sag boluň. Häzirlikçe.